Şu kara krem ağdalyanyra kılmyr oňa dur geçmesene bir durayda bir aýdyp berýär bolýan ılgaýan dagy. Neme? Görüp oturan taňa diýemok. Görmeýän diýen. Şu kara krem ağdalyany bolýan diýişiňi ýalçar. Kara krem ağdalyanyra kılym. Hökman bakmyca alyň. Bana flaşerden adımda alım. Bu da 200 manat, o da 200 manat. Bula iyimetlenir. Yüzüňiň porlaryny ýapýar, yüzüňiň arasalaya, yüzüňde vitaminleri. Bula güneşden oraya, bunu çalacak. Sıkım ağaç çalmalar. Seyret, men de adın saçak ol, köp çalýar, näler. Ağaçık çalýar, o ýetýänler. Hem yüzüňizi parladar, güneş krem, seyret, iyi işler. Yüzüňizi dem alyp gidýär.